Bir jawan oğlan yönüfe 5 vakt namaz ha. Allah'ın farz eden zati. Mescide katlanacak bolsa, öz heleyi oğlan uşak kaynane hemsaye halktan tamam kefine çevine kahallaya. Fakat 5 vakt namaz ha. Ya mesela bir zina anağı eli bilen uzatıp salam vermese, bir zina anağı eli uzatıp salam vermek haram zatta. Allah'ın icazı vermeyen zatta. Elin uzatmasa, müngdeni kepleri eşitmeli. Bizde Müslüman, bir sahabalar da Müslümanmış. Ya men toyum arasında tutacak deyse, ya bir zinanı ya bir erkek adam, münglerçi yerden kef eşitmeli. Ya börük, selle, ya bir sakkal Resulullah'ın sünnetini koyacak daha deyse, öl içerisinden, daşarsından, qayın tofor tarafından münglerçi kepleri eşitmeli. Şun üstünde bir görürün ma, nem peygamberin aydan keplere aydılmalı, Huda için sizin hizmetinize yetireyin. Qala sallallahu aleyhi ve sellem, tekunu beyne yedeyi sa'ah fiten, kaqita'il leylil muzlim, yusbihur raculu fiha mu'minen ve yumsi kafira. Ve yumsi mu'minen ve yusbihu kafira. يبيع أقوام دينهم بأرض من الدنيا رواه الترمذي والحاكم. Peygamberimiz aydıptır, iştiçkin bir zaman molor, fitneli köfeler. Fitne diyen sen imandan alqaliyan zat, Hudaýyň muhabbetinden alqaliyan zat. Bazarın şulukluğu, zenarlan açık yalangaz, evin maçtan çıkmağı, haram toylar, biderek fikirler, biderek aqidalar, biderek okuwlar, yerli yerden köfeler, şonna bir adamla olar diptir. Peygamberimiz aýdýaşyny. Yusbihur raculu fiha mu'minen. Günnide musulmanlar diptir. O yumsi kafira, akşam kellesini yastıkda koyanına kafir olup yatanlar diptir. Nauzu billah. Mescide katnap duranlar cak eline tesbih vardır. Mescide var yani. Öyne var ya, mesela açıklığa baydeyin. Odorlarda da kan aydıptık yani açıklanmaktır şey. Cak tesbihsi var, öyne var ya hamanı qıyda ağlaptı ya oğlu ağlaptı narahat. Näme oğlum, näme qıydı, näme oldu diye mescitten elttu ha öyle. O ham men bir harami iş etipdiren ya zindigimde falan zat bolly ahulla İslam dinine şana doğru da diýip aýtdy. O jürek doğru däl halal haram bolmaz bu zamanna. Halal haram boljak mı zamanna? Elçek bu üründen nidi? Ene diýip kafir da bil adam. Öde elini tesbih şeýt burup subhanallah diýip. Halal haram boljak mı bu zamanna? Zindigiň menen bol. Halal haram qalli. Kur'an peygamber kadim zamanınki öde ýa mescitten gelipdi ha. Peygamberimiz aýtypdyr şunu. Yusbihur raculu fiha mu'minen ertibilene musulmanlar diptir. O yumsi kafira akşam kellesini yastık doyup orsdan farkı yok diptir. İyi o yumsi mu'minen o yusbihu kafira. Akşam Allah diptir, subhanallah diptir, musulman diptir. Erti turanna dip kafir oluptur ya diptir. Ahun molla selle dip mescid dip ayırın bu zatlar dargıdın yıkıştırın dip ertiver şu kefaydı oti. Näme? Azıcık dünýesini neler çekensen? Telefonun maşynna hücrede guşin maşynna oturup halk ağlap duqa oğul qiydinana deňuronna o kepler aýtjak bolsak onda şaýat bir toforuňyz ýüregiňizde ýarylsyn. Ýöne azbes kan eşitipdir, öwrenşipdir bireme. Şaýat tahammül etip bilmän götürüp bilmäni şudur şuňyzda öýüňizde barman şöyle çykyp ağlarsyňyz köpüňiz. Ol aýdylýan gurrunlary enesi ýa dädesi ýa dogunyň aýdýan gurrunlaryny men şu tribundan aýsam hökmen bilýän öýüňizde barman şöyle çykyp 2 saat 3 saat ağlarsyňyz. Kufurluk keplerden, bidirek keplerden, eziyet keplerden, Allah Taala'dan daşlık keplerden aydılyan gurrunlar. Peygamberimiz aydıptır, akşam musulmanlar bir tofar adam deyiptir. Erti turanını deyip imansız da deyiptir. Deyip imansız. Adaçık bir sakkalı koysa, ya selle koysa, ya bir mescid ağallam, halami yanne olsa, diline gayim olmalı, aydacık bolsa, hamanın nesihat, qovluk diyanne olsa, ay bolya yoş-yoşdan gidiyor. Nämet mäwur dip bir ihtiyatly, abryly keplemella. Ýok, aňlyk elçipdagy Allah Peygamber Kur'an-ı Kerim'i diller tasa söwdi. Özde eline tesbih alypdyr, mescide gatnapdy ya şoňa meňdeş, ya kellesine börük ba ya umra gidipdir ya haja gidipdir. Nagat fitne zaman murtdyr biziň zamanymyz. Nagat afet zaman murtdyr biziň zamanymyz. Yo bolar bu ürünler aýtmaýly ya Peýgamberiň aýdan sözi aýdylmasynmy? Peygamberimiz ahirinde aydıptır. Yabi'u aqwamun dinahum bi aradin min ad-dunya.
Bir tovar adam bolar diýipdir. Dünýesinde zerer çekjek bolsa, dinini satyp goýberer diýipdir. Ulaqan ýaşuly 2 tane ýaşuly men öz ýanyma geldi bitirdi. Aham dawat da men gaziýa däl ha. Dawat da jogap beremek. Ýöne gözüm men gören zadım. Aham ýaşulyň biri aýtdy şeýle hop o tarafa aýtdy sen goý diýdi. Şeriat näme diýär diýdi. O ýaşuly türkmen, o mescide gatnap beren adam şeriat men zererime aýtjak bolandan sonra maňa şeriat gerekkä diýär. En aýdan köp ýaş. Nahat fitne zaman muttu, nahat afet zaman muttu, nahat gözlemiz quruyupdur, nahat adam imanını narahat boluna, nahat musulmançılığı hiç qaysymyz narahat bolamyz. Sahabalyň ýagdaýlaryny gözle ýör dini bar ýurtlaryny äp berip 700-600 kilometrlik gitýänmişdikler. Ulaqan aqtyqly adamlar da şey diýýeti, inniki okyp beren o ýurda gidipdir, o şähere gidipdir. Ya danışçı olupdur, ya işlemene gidipdir, 20 yaşında, 25 yaşında olan şekepler aýdymar mı? Ya meselen, bizirdat aýtma, gowqulağa gasyn. Açyqrak, sadarak gideyin. Bizirdatlar aýtma, bu zatlar adam kafir etýändir diýsem, kafir bolsam kafir bolan, näme işgaly bar diýip. Näme işgaly bar? Men Qur'an-ı Kerimden jogabyny aýdyp berin, agallam, belkim indiki şekefi, şu sözümüz eşdiýän bir türkmen bolup düşünüp aýtsa, düşünüp eşitse inşallah şikef aýtmaz diýen halkyň habaryny aýtmak däl ha. Özümüz gaýym bolar ýanak, we şikefi eşitýän türkmen doganymda habardar bolar ýanak, bizire keplere barmar ýanak, o doganjygyny düşündirir ýaly. Şonuň üçin bir mukaddima gurrunlar boldy şeýje. Kulağa asyn Hudaý näme diýe? Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hemmäňiz bilýän surat. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين. Hud Allah'ın kelamı. Hudaý näme diýýän adamlara? Size malyňyzy artdyrjak bolup, öýüňizi artdyrjak bolup, ondan mundan galmajak bolup, Hudaýdy ýatdan çykardyňyz, kıyamatda ýatdan çykardyňyz. Ýeki manasyny aýdyp berin. Ýen aýdýan bir gece Resulullah'ın ýaşaýşyndan ýok, fakat nasihaty kulağa asaýlyn. Kalla, ey insan beýtme, Hudaý aýtdy. Beýdime, sawfa ta'lamun, işte içkin bilersin ha. Kelläň ýere girer, kıyamat boljakmy, kıyamat bolsa hakyň alagy diýädiň, beýdime diýipdir Hudaý Taala. İşte bilersin ha. Sümme Hudaý aýtdy, ýene de aýtýan, kalla beýtme, sawfa ta'lamun, işte bilersin ha. Gözüne kalla sawfa ta'lamun, sümme kalla sawfa ta'lamun. Üstüne aýtdy, ey adam beýdime, işte bilersin ha. Sümme ýene aýtýan, kalla beýtme, sawfa ta'lamun, bilersin ha. İdi la tarawunnal jahim, cehennemi gözüň menen görersiň sen diýär Hudaý Taala. İdi daşdan gördü hanni. Sümme la tarawunnaha, oham sen ýaxşyca görersiň, aynal yaqin, içine girip gözüň menen görersiň ey kafir diýipdir. Allah'ın kelamı şi. Kur'an-ı Kerim şi. Hudaý Taala şey diýip aýtdy. Bu dünýede öýüne odalacak bolup, ýüzüne odalacak bolup, perdesine odalacak bolup, ondan mundan galmajak bolup, hala kefin aýtma diýipdir Allah Taala. İşte bilersin ha, beýtme ha, kafirlikdir ha. Kabra gireňde bir formrak bilersin, ölmäkäň bir formrak bilersin. Ahyryna sümme la tarawunnaha aynal yaqin. Evvel näme? Ilmal yaqin. Evvel bilersin, soňra hakykat gözüň meňür içine de girersin diýe. Kur'an-ı Kerim. Hemmäňiz bilýän suraňyz. Ýa-maň manalaryny aýtmaýlyňmy? Ya alhaakumut takatur aýrylyňmy Kur'an-ı Kerimden nauzu billah. Ya ýan adam aýdy, kafir bolsam bolup galaýyn diýe. Näme işgaly bar diýe. Hudaý näme diýe? Hemmäňiz bilýän surasy. Haýsy sura? Veylul likulli humazatil lumaza. Manasyny wezde? Narullahil muqada. Allah'ın emri bilen yanıp duran ot cehenneme diye. Allati tattali'u alal af'ide. Yürüğü düşüp barıya deyiptir. Allati tattali'u alal af'ide. Yürüğü düşüp barıya deyiptir.
İdi innaha aleyhim mu'sada. Cehenneme girenne gaflı yapılıp kulp bolacak çıkmana yeri yok. Fi amedin mumettede uzak turvan içinde yanıttığı diye. Kur'an-ı Kerim'miş. Cehennem diyen uzak turva deyiptir. Uzak turva, uzak bir sütun, içi boş, turva diye Türkmen. Turvan içi cehenneme giyin meydan ne aliptir? Fi amedin mumettede. Amet turva deydi, mumettede. Uzayın turva. Turvan içine oklanacak, üstüde yapılacak, kaptarlı yapılacak, hem yer yapılacak deyip. Kur'an-ı Kerim'de ayet yaşın. Kafir olsan bolayın deyip, necire bir adam ayetmala işini? Kafir olsa ölünden sonra cahit cehennem oluyor. Veylülü kulli humezedille şey deyip. Adam yürüğü yarılmalı. Sahabalar varmıştık. Şu ayeler okuyorlarını yastıktan sonra gece uykuları ayırıp danıt yansa oturayamıştık. Hazreti Ömer bir qaharcan adammıştık. Hiç koluyundan var. Bilemedik deyiptirle sahabaların birini. Uy on yanına varmak rahattır deyiptir. Şizrek ayetler okuydan varın deyiptir. Keplekte ölmez deyiptir. Bar koluyunda oturuvermelidir deyiptir. Atın üstünde bir vakt diyem atlı var yaka Hazreti Ömer bir iş ayetleri okuyuptur. Hazreti Ömer attan yıkılıp bihuş ol bir aylak meriz olup yatıptır. Ayet atın üstünde işte yıkılıp. Gütüp bilmem narahat dur. Huday bizi şunu düşmüyorsun kan. Huday bizi azab-ı cehennemden sakla deyip. İnhe bu ürünler kulağına varmayan adam, bu ürünler oyun tutunayan adam, Kur'an-ı Kerim'in ödüşe veylül li kulli humezetin lümeze maskaret yan adama cehennem oldu diye. O zorlum uzaktan geliyen radol. Maskaret yan, oyun etiyen bu ayetleri, Kur'an-ı Kerim'i, Allah'ın kelamını ve ansatçık rahatçık ayetiye kafir olsan bol kalın. Hennem oldu bana diye. Havar yok bu dünyada. Huday Teala soğabi işetsen de sana güç veriyor, akıl veriyor, verenlik veriyor. Günah işetsen de sana güç veriyor, akıl veriyor, verenlik veriyor. Bir adam ozal bilyen adam. Bir adam kuyuğa diye su çıkaracak bolup Müslümanlara. Bir adam kuyuğa diye halkı çukura kaçacak bolup, halkı tela oklayacak bolup, halkı çukura kaçırıp öldürecek bolup. Huday ikisine de güç veriyor. Bir adam kuyuğa alıp du, halk şuna kaçsın deyip, halk ölsün deyip, cüsünler pulnalayın deyip. Huday şuna güç veriyor. Elin dondurup koymuyor. Qadıp du, näme deyip, halk şu kuyuğa kaçsın deyip. Ama bir Müslüman adam kuyuğa diye su çıkarayın Müslümanlar hayırlansın deyip. Huday ikisine de güç veriyor. Ama günahkar han bana näme oldu deyip du, näme olmağa bu dünya darul ceza de, bitay amal edilýändir. Ceza beylesi. On elhakumut tekasürde de aytiye, onu veylül likulli humezedile aytiye. Hulasa geleyli bir näme etmelini, bizim näme etmeliligini Hudaý üçin aydyň. Hazreti Huzeyfe iştensiniz. Peygamberin sahabası kim? Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh. İn Peygamberimizin aydan keplerinin sırrına yetip Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali'den Peygamberin keplerinin sırrına yetmiştik şu adam. Peygamberimiz bir kefayette düşünmesele şondan var soruyamıştıkle. Ey Peygamberimizden bir zat işitdik şon manası, maksudu nämetdi deyip Hazreti Huzeyfe'den sorarlarına açıklap aytýanmışdyk Peygamberin menzura şeyle deyip. Şol Huzeyfe näme diye? Peygamberin sahabaları Peygamberimizden qawu zatları, sogaply zatları sorardylar. Emma men şi bidirek zatları sorardım, qaşşak bolup üstüme düşäm. Şi bidirek zatlar näme diýerdim. Täşe bidirek zatlardan qaçar ýaly. Şol Huzeyfe aýdýa bizden çürüýän bir derman kef aýtypdyr. La ya'tiyanna 'alan nasi zamanun la yanju fihi illa men da'a du'a'al gariq. Ravahul Beyhaqi. Bir zaman geler deyipdir. Elbette bizim zamanımız. Yani görüp eşittiğiniz bir tohordady. Şu zamanda hemme kış cehenneme girer deyipdir. Meger bir adam ike keşti devülüp suun içinde qarq bolup bir tahta yapşan adam can huda deyip nagat doğa eder. Şu jere kan doğa etýän adam Hudaýyň qaharyna düşmedi. Ondan başga şemmeş afet fitneň içine girdi gitti deyipdir. Kan doğa edeydi. Fakat kan doğa edeydi. Fakat doğa edeydi. Bunu bir qaytar doğa etseňizde bir heftäň içinde 7 qaytar doğa bolýar. Hudaý Taala kabul eder ahim. O hükmenle kabul ederin deyipdir. İman dilep tukan Hudaý berjek dällermi? Hudaýa maňa cennet ber, Hudaý maňa rahmet ber. Hudaý men imandan aýyrma. Şo dogany güne beredim. Odolla kan eştensiňiz. İhya Ulumuddin'de ve İmam Gazali aýdýar. Hacın Arafat meydanında şeytanı örttirle biilinin sünkü dövükmiştik, omuruglu. Şeytanın kemer şeken mol yatanmıştık. Biilinin sünkü dövükmiştik.
Oham ewliyalan miraýtdyr. Betbaht sen bilim näme diýdi diýipdir. Men bilim degen zat diýipdir. Şu musulmanlar Hudaýa men ahirdem iman menen dünýeden geçeýin diýeli. Men hemme zähmetlem hiç bolýar diýipdir. Şo kepleri men dargatýar diýipdir. Aňsatjak. Hudaýa biz imandan aýyrma. Bir garry zenana bir wagt dünýeden geçip bolupdy. Hüjre oglum aktygy bir zady geldi. Ahunjaly ýetin ejem aýryljak bolýar. Näçe ahum bolup bardyk. Qadim zenany öýde bisawat teleýşa. Zatly bilene şaýat bir çarwada ýaşam bolsun. Fakir ahirki deminne Hudaýa iman, Hudaýa iman, Hudaýa iman. Fakat şon kepleýärdi. Şima halky öňe ösbiren şu kep aýdarmy? Düşümli, bilimli, tahsilkärde, ya harç tokypdyr, ya ýurt tokypdyr, ya halky daruhana ýer kurs tejwiz edip duran, ya her lahazyn ükde adam, her gaýsy bolsun. Şu kep Hudaýa iman, Hudaýa iman beýin rahaty geler. Bizde ejzatamyz aýtýarmyşdyk diýämi şu kep? Hudaýa iman awry, Hudaýa iman aman ýamışdyklar. Bizde aýdýalim, inniki öňe ösberelle, dogollamy, ogul gyýdymyz, aktyk çowlugymyz dädem aýtýardy, doganym aýtýardy, ejekem aýtýardy, diýdireýlim da şu kep. Biz doga kän edeýlim. Her haçanman, Hudaýa biz imandan aýyrma, şon kän dogaýdy. Hudaýa ahirdem iman. Peygamberimiz şunu diýmişdi, "Tawaffani muslimen." Güne bir gaýtar peygamberimiz aýdýanmışdy taşyny. "Tawaffani muslimen." Hudaýa men musulman bolup dünýeden geçeýin diýmişdi. Ey Muhammed Resulullah şunu doga diýmişdi. Hudaýa men iman menen şu dünýeden geçeýin diýmişdi. Ey tamam peygamberliň täzişi dogany diýmişdi. Hudaýa men iman menen geçeýin. Dünýä alanyp, ogul gyýdanlyp, heleýä alanyp, äre alanyp, dosa alanyp, gyz-gyz, boş-hawat, gülhügülüň içinde ýa bir adas dünýeden zerer çekemde, ýa mamlamda utduramda kafirlik kefaýet dünýeden geçämäýin diýdi. Tawaffani muslimen. Hudaýa musulman bolup dünýeden geçeýin. Şu dogany kän edin. Hulasasy şu boldy. Sahabalar imanna gaýymdygyny we bu zamanda entek botasen kafirlik etjek bolup, imandan çykarjak bolup günmegün köfelip barýar. Güne bir gaýtar doga etsen, Hudaýa biz imandan aýyrma. Goý oglaň şoň eşitsin, goý denanaň eşitsin, goý denanaň aýtsyn, sen eşit oglaň şoň eşitsin. Goý ol kon terbiýet bolsun. Biz hemmemiz bilýämiz, eje kakymyň aýdýan kefşa. Hudaýa iman awrydan aýyrma. Hudaýa awwal aman ahirdem iman dip, qadim qarry türkmeniň 1000 ýyl bäri, 1000 ýyl bäri aýtyp gelýär.